Bu videoda yeni bir hazırlık. Demonstrativde appropriere. Näme ýakyny görkezýän zat. Yani türkmençedäki bu diýmek. Doly bu. Ýöne rumynlarda ýene-de näme sözü sypatlandyrýan üçin sözüň genderini seretmeli bolýas. Ýazaýyn. Maskulin singular, feminin singular, maskulin plural, feminin plural. Okay. Nähili bolýar. Bu diýmek hersine ütgeýär rumynlarda. Acest maskulin söz bolsa. Feminin söz aýtjak bolsaň aceasta. Meselem maşina aceasta da feminin bolsa. Acest aceasta. Şular we ilki bular birinji gelse, soňundan substansiwimiz, yani substansiw diýemde ad dolýanlar. Türkmençedäki ad. Substansiw nedefinit. Adlar näme kim näme nire diýen soraglary jogap bolýady. Substansiw nedefinit gelmedi. Bu näme diýmek? Yani artikül definit ulanmak hokmanda. Meselem acest sport. Aceasta maşina. Bu maşin, bu sport. Harfiyattan çıktı. Maşina. Bu maşin, bu sport. Şeýle türkmençede bu diýmek boldy. Ýöne näme? Rumynlar näme sözü aýtjan bolsa şoňa görä bunu ütgetýärler. Inni artikül definit ulanyp hem mana aýdyp bolýar. Ona nähili etmeli bolýar? Biraz ütgeýär. Acest izyna aslında hemmesinin izyna awşylýar diýip bilýäs. Aceasta, acestia, acestia. Yani hemmesinin izyna awşylýar. Ýene de gökgülen ýazaýyn. Bärde gökgülen ýazamsaň substansiw definit bolmaly. Okay. Substansiw definit soň şuny goýup bilýän. Bu şekilde de ýazyp bolýar, bu şekilde de ýazyp bolýar. Şol zat. Meselem şunu substansiw definit edip ýazsak nähili bolar? İlki bilen näme? Adymyz gelmeli. Sportul aceasta. İkisini sportul artikül definit edenimiz için bunam definit etmeli. Ve görşüňizde ilki bilen definit, artikül definitde gelen ad gelýär, soňundan bu diýär. Eger ne definit etsek, görşüňizde bu öňünden gelýär. Bolýar. Maşinanyň nemesi bu ýerde ýumşak a bolmaly. Artikül definit maşina ýoýuna awrylýady. Şeldem? Aceasta. Bolly. Ni bula bu bärdäki zat şeldem? Ni ol şol onu göreli. İki tarapym şu çyzykdan aňyrtyndak iki tarapym deň zat. Ni şol yani daşdaky zat. Muňa näme diýilýär? Rumynçada ni? Helka demonstrative de appropriere de. Şeýledem bolsa demonstrative ýazaýyn. Demonstrative de departare daşdaky zat demonstrative. Yani şol diýsem daşdaka. Bolýar.
Daşdaky zat bolsa näme edýäs? Onu acel. Yok. Bunu yazdık böyle. Acel. Acea. Daşdaky zat şol. Meselem şo diýmek. Manysy türkmençede diňeje näme gendere wara ýetgeýär. Acele. Köplükde. Inni ýene-de hälki alyk. Ilki substantiv definit olansak, onu näme? Soňundan ýazmaly bu görkezijini demonstrativi. Näme ýene-de awşylýar diňeje kyn däl. Hiçli kyn zat ýok. Acea. Acea. Şeýle bir harp oýnaýar. Aceleya. Okay. Meselem acel, acea, acey, acele. Acela, acea, aceya, aceleya. Böyle aşağıdakyda ýaňky sözleri aýyrmadym. Näme edýäs? Aňyrdaky şol sport. Indi bu sport däl şol sport diýseň, onu acel. Artikel definit olansak nähili olar? Acela. Şol maşin diýsek näme? Acea maşina. Artikel definitde näme olar? Acea bolar. Bol hiç kyn zat däl. Bir kere gaýtalap birazjyk praktik etseň boldy. Böyle bir sözlem praktik edeli. Ine sözlem. Acel teren nu je potrebit pentru meci. Bunu gözke bilen ýazaýdym, pentru diýmek şu. Teren näme de meýdança? Yani näme diýe bu şol. Yani aňyrdaky şol meýdança match üçin, yani match sport. Okay. Match. Türkçedäki maç. Yani futbol olsun, basketbol olsun islenik. Match, okay. Şol matchlar üçin dogry däl. Okay. Şol meýdança sport matchlar üçin däl. Match üçin däl. Şunyny substantivi öwreli. Nähili bolar substantivi öwrsek? İlki substantiv getirsek, ona tereni artikel definit edeceğiz. Terenul. Näme? Maskulin. Ona näme? Maskulin birligini säýleýär. Birlikde. Terenul acela. Başka bir misal. Acey antrenör. Ýygyny ýazgym oturjak sözlemem. Esasat. Öwrenmem şol. Antrenör. Bu artikel definit nähili etýärdik? Antrenöri. İkisany bolýardy şeýledem. Maskulin mi? Köplügi. Maskulin köplügi näme bu ýerde? Acea. Onda acea. Antrenör acea. İkidem şowurdat diýmek prosto substantiv. Definit ya ne definit göre ütkötmeli bolýar. Indi demonstrative de identitate. Buna seredip geçelim. Bulam demonstrative görnüşü. Görkeziji atlar diýilýärmi? Görkeziji zatlar. Okay. Näme diýmek? Şol bir zat. Türkmençede şol bir. Ýa-da şol bir zat. İkisany bir zatyň meňzeşdigini görkezýär-de. Seredeli. Böyle maskulin singular, feminin singular, soňra plural ýazdym. Acelaş. Aceyaş.
Yaş. Bir iksem sesleri meňzeşiräk eşdilýär. Bir harp oýnaýardy. Yaş. Şular we substantiv nedefinit goşulýar. Buň beýlek görnüşi ýok, diňe şu şekilde edilýär. Meselem getireli. Gökülen ýazaýyn. Ya are şi akum aceas disciplina näme onuň şi akum diýäni şi ulanan säbäbi hinizem onuň şol bir disiplinasy bar. Okay. Şol bir disiplina näme feminin bolsaň banam femininne ulandyk. Şo şekilde. Hiç ýyl zat ýok. Meselem näme şowur trenajöri ba diýseň näme antrenör maskulinda şowur diýjek bolsak şu birinjini goýaýys. Acelaş. Şol bir antrenöri ba. Meselem onuň senem şow antrenöriň ba. Kontekst aýtýany. Boldy, hiç ýyl zat ýok. Şu şekilde. Ana 3 tane demonstrativ we görnüşlerini geçdik. Appropriere, departare ve identitate. Okay. 3 dönem nähili görnüşde. Yani gender wara nähili ýaly gördük.